anmar taştılar. Muhammed gelir deyip asman işigine melekler müşküle anmar taştılar. Bağlı yerdi asılmazdı ovvollon 40 günden ileri kapaştılar. Muhammed Batıllı Bedir'in jeňinde. Birinji musulman galy teňinde Şahy Merdan çykyp geldi soňunda atyn göwresinden algan taşdylar. Gyrylly, ýok golly bir neçe tersa. Melek perin atar asmanyna görse, Dakyanus döwründen nice kimerse bir it bile hemra bolup gaçdylar. Rüstem dağı sürerdi bir apy bile. Döwler titreşerdi gurul howpy bile. Ocakmet ýata yüz soğapy bile keşdesi derýany şeýle geçdiler. Magtym uly täsip etdi bir işdi. Yer ýüzüni tutmak üçin terişdi. Harut Marut atly iki perişdi. Babıl kuyusunna çaya düştüler.